Türkmenistanda täze bakça önümlerinin yetişip baslamagy bilen sewitleriň sol sanda paýtagtyň bazarlarynda degislilikde gymmat hasaplanýan azyklaryň, gök miweleriň bahalary hem az owluk arzanlap başlady. Muňa garamazdan soňky hepdäniň aýagyndan bäri paýtagda käsir asla tapdyrmaýar. Palawyň düzümindäki esasy azyň gitmegi, Gurban bayramynyň yetip gelmegi, şeýle-de täze arkadag seherini açmak çäresine görülen taýýarlyklar, munuň bilen bagly berilýän tadakylar bilen baglanyşdyrylýar. Paýtagtyň bazarlarynda ozal 30 manatdan bahalanan üsümlik ýagynyň 1 litri geçen ay 24 manada düşen bolsa, häzir ol 21 manatdan satylýar. Soğunun 1 kilogramy mundan 2 ay ozalam 12 manatdan bahalanan bolsa, häzir ol ozalky nyrhyndan tas ýarpy isse bahadan satylýar. Habarçymyz käbir beýleki azyklaryň hem bugünkü bahalaryny öwrenip, olaryň hem käbiriniň belli bir derejede arzanlandygyny tinlady. Muňa garamazdan sewitlerde, paýtagtda çörek gytçylygy hinizem aradan aýrylmaýar. Habarçymyz Aşgabatyň döwlet dukanlarynda adam başyna üstten artyk berilmeýän çöregi satyn almak üçin raýatlaryň daňdan sagat 4-de eýýäm nowat tutup başlaýandyklaryny aýtdy. Döwlet dukanlary çöregi ir sagat 5:30-da goýberip başlaýarlar. Bu nowatlary gizlemek maksady bilen edilýär. Aşgabada çörek almak üçin golay goltumdaky sewitleriň şol sandaky rikalanyň, ýasman saglygyň, Göktepäniň dagy ýaşaýjylary hem gelýärler. Elbetde çäkli goýberilýän çörek nowatda duranlaryň ählisine ýetmän gutarýar. Diýip bu ýagdaýlary tas her gün başdan geçirýän yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bazarlarda tums aýlary ýetişýän käbir bakça önümleriniň bahalary arzanlasa da, geçen hepdeden bäri paýtagtyň sowda nokatlarynda käsir tapdyrmaýar. Türkmenlerde her penşenbe gün akşam ırym edip palaw bişirilýär we öten geçenlere doga dile edilýär. Hema geçen hep Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda hususy sowdagarlarynda hem käşir tapdyrmady. Käşir ýektuk sowdagariň öňünde bolsa da onuň hili gaty yaramazdy, iýmete yarawsuzdy. Biz soňra käşiri sowda merkezinden gaýbana sargamagy karar etdik. Ýöne bazarlarda käşiriň 1 kilogramy 8-10 manat aralygynda bahalanan bolsa, sargap getirden 2 kilogram käşirimiziň nyrhy 40 manatdan hem aşdy. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi bellidi. Käşiriň paýtagtyň sowda tekçelerinden birden käýtirim bolmagynyň sebäpleri barada anyk maglumat ýok. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdesi bolan gümrük işgäri Eýrandan getirilen käşiriň ammarlarda köpdigini, emma olaryň satyby çykarylman saklanýandygyny gurrun berdi. Ol munuň sebäbiniň özüne hem mälim däldigini bellidi. Azatlyk bu aýdylanlar barada gümrük gullugyndan galy berse-de Aşgabatyň sowda merkezlerinden gosmaça maglumat alyp bilmedi. Habarçymyzyň söhbetdeşleriniň käbiri käşiriň satyby çykarylmazlygynyň sebäbini 29-njy iýunda bellenililjek Gurban bayramy şeýledi. Sol gün ahalda açylmaly täze arkadag şäheriniň dawarlarynda munuň bilen bagly beriljek tadakylarda ulanar ýaly ýürüýte saklanýandygyny belledi. Türkmenistanda azy krizisi sol sanda un we çörek gytçylygy 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri saklanýar.